Onno. Oğlanlar bolya birinci bilene täzeliňiz bilen gutlaýyn. Bugün yeni de şo geçenki agdan temalamdan bir ikinci temasyna girjek, ýani passiwny dohod hakynda. Ýöne birinci bilen täzeliňiz bilen gutlaýyn. Hemmeňize gaty uly üstünlük arzu edýän 2026-njy ýyl wapşe 2025-den hem hasy bet bolsun inşallah. 2025 merwetdäli ýöne nisip bolsa kim bilýär, Allah jan ruhsat berse bir 3 köpeltmeli, hiç bolmanly 2 köpeltjek bolmaly 2025-däki ýagdaýdan 2026-da. Onun başary biler mahiýetini, o başary biler agdy berjek, käbir zatlarym has uwdunja la dowam edebilsek, hyzmat berebilsek has gowy. Inni gelin zada gireýin men esas maksat näme? İkinci passivni dohod barada gurlaýyn. Bir täze bir proyektimiz. Buň ady öň bir video goýberdim meýdiň pamoýmy gumur diýipler. Gumur parlajeniýasynyň üstüne käbir zatlar görkezjek. Indi gumur näme diýe? Biziň esas maksadymız ene şular ýaljak meselem çekler bar da bilýärmi? Şular ýaly çekler bar. Şu çeklери esas maksat şu zady dijitalleşmek, ýani elektrony variantlara geçmek. Nähili geçip bolýan bolsa, onuň şoň üstünde köpden bäri pikirlenýär. Şu çekler köp ýerde magadyny bilemok. Indi meselem men özüm şeýle prosentowka berýände, belki 10%, belki 15% şu çeklerin gereklilik derejeleri bar. Kän ullukan şular. Allan ýa magadynyň çykýa wurt dedi, bilinlik goýberýärler, bulum durun musor, timbolum bul karbon. Onuň hapalan gidiýotyr, kän ullun şullel, ýani maksat nämedi? Dawaýyn şu çeklere has gowy ullunşly ýagdaýa nähil getirbiler. Ýani telekeçi üçinem, magazynyň başlygy üçinem, raýat üçinem. Onuň näme pikirlendik? Dawaýyn bir çekler ýygnap bolýan, ýani gumru diýip soň at takdygyňa, ýani çekler ýygnap bolýan bir application ýasalyň diýip başlandy. Şo çekler her bir post magazynlardan çekler yeňillik bilen ýanky applicationyň üstüne geçer ýalyk. Ýöne bolýa onu ýasaly diýemizde inni bilýärmi, magazynyň özüne göre peýdasy bolmaly. Ýani inni şol çek sistema geçen wagtynda hawa näme peýda berýär? Ýani diňe magazyna çykdaýjymy berýär ýa belli derejede häzir şoň plus tarapy barmy diýilip soralandy, plus tarapy gatken. Inni seredin. Dawa gelin birinci bilene işleyişini görkedeýin. Näder? Kimin garaşyň şeýle geçirýän. İşleyişini görkedeýin we funksiyalaryny görkedeýin. Ene. Şul sleep history ýani gumry. Seredin. Şeýle bir pos ekran açýan. Tak. Ene. Pos ekran açýan ene. Pos ekran açýan. Ştaýda men ene pos ekranjygym dur. Bolmadı. 16-14 bar öýdýän. Ene bolly. 83 manat. Hatta dawaýyn meselem 16-16 bar öýdýän hawa fitness ene. 233 manatlyk da. Şuna töledi ýa, ene magadyna meselem häzir şu gumry telefony nähili atyp bolýar. Şeýle yeňillik bilen atyp bolýar. Seredin. Gowy taraplaryny görkezjek häzir. Ene 233 manat da, şundan diňe 33.20 mandany nagat berýär. Tek gumry applicationyň edýän işine seret. Galanlam hemmesini meselem kredit diýerde çykyp gidýär. Çykda agam diýär, şuny men käde goýbersen diýär, telefony goýbersen diýär. Seret. Ana gitdi. Ýazda. Ana gitdi şu wagt. Indi seret. Çekden näme çykdy? Seredin. 233 manatlyk ekranna görnýärmi, görnýärmi bilemok. Seret. Partial. Yani bölüklüğün tölünni, entek tölünmeyen yatan var içinde. Hakikattan partial bölüklüğün tölünni 233 manat şu. İnne seret şu kliyende gitti. İnne diye. Adam gelýär de näme diýär? Agam diýär, şuňa bir düşünür şu bereýinle diýär. Yani o gayrat et bir töleýde diýeýin şunu diýär. Saýlanan resmi naman titri ütgöt diýär, seret näme diýär? Gayrat et töleýde ağlacık galy. Ana. Ýatla üstüne gel. Gumra iýber diýdi. Bolly. Seredinde näme boldy?
Şunu prosto öçür. Refresh'e koymalı. Seret näme ýazdy? Sary bilen. Gaýrata töläýde ağda çykýanly. Yani kime? Şu an internetin üstü bilen işläp ötün. Yani klienti gitti. Bu näme diýmek? Magazin, lüboy çeği, lüboy raýata kredite berbilýär. Kredit ýagdaýyny hemme raýata görkezip bilýär. Haçan tölemeli, näme etmeli, sapşenyalar, iminle şu çeklen üstü bilen gönü oňa aýdy bilýär. Tölönni, tölönmedi ýagdaýyny. Meselem düşünün, ştaýdan ama soňundan getirýär, ha, bolýar, aga men tölejek diýe. Näme boldy? Oy. Bu men dokument nomer. 2 minut garaşyň oglanlar. Menne periodu tutulmada. Ütköşmelere gireýin. Kasapda görýän. Hata waralygy. Hata waralygy uzolt diýen. Enni muny öçürip bir ýakaýyn oglanlar. 2 minut garaşyň. Biraçyk videoda ýöne bolýar işler. Bir görersiňiz da oturyp. 31 bunu kelle gelmedi görýän, men kim durdu da. Hemmek şinki durup oturdy şu wagtla. Bolýan özümizem ýaşadyk şular ýaly meseleni. Seredinne. Yan kaýny tölüge geçirjek bolýanlar. Seret. Ana şu faktura men tölüge geçirjek bolýan. Seret näme diýen? Tölüge almagy geçýän. Ana geldi. Kim? Nagy satu. Iň soňky. 1 minut. Nagy satuda stol öýdýän. Stol kimke? Näki gaýrat et töläýdi görýärmi? Düşünürşem duranlar. Şuňa gelýär, ha, meselem Ferhat. 200 mandanam töleýär diýeli. Ýatlady. Geçdi. Ferhat şuň içine gel. Ştaýdan tölenen ýagdaý tölenni bolda, üstüne gelle umraýy berdi. Söktordy. Ferhat'inle gel. Zadyň aç. Application aç. Görem, gaýrat et töläýde de duranlar, ýöne peýik bolanlar, ýaşylja bolanlar, şo tölenni. Şuň hemme zady tölenni. Bu näme diýmek? Yani magazin tarapy hemme müşterilerine, bütün müşterilerine çeklerinin ýagdaýy barada maglumat berbilýärler. Arkaýyn, agam töllüde gally, bu näme? O gaýyn programasyny bilýänsiňizler. Bilýän jerime gelen wagtynda işte tölenni, tölenmedi ýagdaýlar onuň ýuwaşladan oturup töleýän ýa-da gidip töle diýen. Şular ýaly ýagdaýda ene gumru programmasy bütün raýatlankyny näme edip bilýär? 1 min şeydeýin, ana şeydeýin, agamjan. Gumru programma 1 min şunu zat edeýin, şunu aýlanma diýelim. Gumru programmasyny üstünde hemme tölegleri görünür ýalak, tölenni, tölenmedi. Yani müşteriň magazinin öz müşterilerin detalli, iyidi giderli näme edip bilýär? Ara gatnaşyk sakla bilýär. Plus yeni de magazinin gowy tarap bar. Şu sistema geçmesine. Seredin näme? Ýokarjygyna şu ikonkan görýänsiňizler. 2 tarapa pırla diýip. Üstüne basýaňa ana gitdi. Her bir magazinin öz reklamasyny, öz şeýginiň arkasyny görkezip bilýär. Suratyny, tekstini ýokarlykdan goýup bilýär. Şu an surata şeýle default goýduk paka. Ýöne suraty iýermen ýoluny. Şu an näme gidýär? Tekst gidýär arka tarapyna. Yani magazinin içinde randomly diýeli 30 sanak reklama goýýan. Haýsy reklama, haýsy çeýiň arkasyna gitjegi belli däl. Ýöne 100% her bir çeýiň arkasyna geçäýseler reklama görjegi garanti. Görýärmi? Ütkep duranlar. Gördüňmi? Her sapar ütkä bilýär bolu we reklamalar görkezilýär şeýle aýlanan wagtynda ana. Gördüm? We her bir magazinin özüninkisi görnüp otur. İkincisi bu ne magazinin geçmesi üçün gerek bolan funksional we reklamalaryny görkezme, çeklerini iýdarlatdyrma, ýeni we ýaman ýeňillik bilen. We a kasapda nastroykasam gaty ýeňil. Seredin a kasapda nastroykany görkezeýmen sizde. A kasapda nastroyka esasy ütköşmelere girýän. Ene ştaýda. Ene.
Gumru müşteri it nomer diýendir. Ene, şta gumryň haýsy magadyn bolsa, şo magadynyň ady goýberýänler. Näseret minni şu wagt Hayratyň adyny gidip oturanlar. Ne görýärmi? Ene, Hayrat diýip ýazylgydyr magadyn. Bu näme ýokarsyna magadyny ýazylgy, haýsy çektigi ýazylgy, tölenip tölenmedigi, düşünürşi, içinde de aýtymlary. Hemmesi näme diýe? Görnüp gidip otur we millet öz şeýgini telefonyna görýär, almagam gerekkel. Almagam gerekkel. Gaty ýeňillik bilen we häzir ýuwaşadan muň içinde her hili statistika goýmany planlaýar. Gaty ýeňillik bilen statistikalar görýär. Meselem çykdaýjylar nire harjaýarlar. Ýani bir aýyň dowamynda nämeler alypdyrlar, nämelere kän pul harjaýarlar. Arkaýyn görüp bilýärler. We nähili isleseler Lüboy magadyna gidenne eger islese şo çeginin saklanmany, agam application'ı uğratıp koyversin. Şo çeg giten ok. Yani biz şon gitmeyeceğine garant geçecek, o yukarıda saklap berýär. Te yukarıda servera baran çek podulana ogun podup bolanok şu an. Ol gali awtayda. Bilemok belki dalneşem her bir raýat öz çegini pozjak diýse, ştaýdan gumryň üstü bilen pozdurjak diýsek, pozdurup bilersi yani. Olar uja dalneşe pikirler ýöne şu wagt şular ýaly. Indi nähili görýäňiz şu prolajeniýany. Häzir magadynlara şular ýaly zatlar teklip etsek, nähili serederler raýat tarapyndan seredilenle, nähilrek meselelerine çykybiler ýa-da has gowlamak üçin nämeler gerek bolubiler. Bir pikirleňizi şeýle bir düşünjeleňizi aýtsaňyz, programmany ýuwaş-ýuwaşdan şu wagt meselem aklymyzdan geçýän 4 sany ullukan magadyn saýladyk. Häzir nisip bolsa gysga aralykda şo magadynyň içinde şu çekler ýuwaşadan gumryň üstüne goýup başlamany planlaýar. İnşallah täze ýylyň 1-nji aýynda uşa, ýani 2026-yň ýanwar aýynda häzir başlajak bolýar. Bulum näme şoň ady? Gumry prolajeniýasy. Pikirleňizi aýdyň, düşünjeleňizi aýdyň, nähilrek geçenki proýekt boraňça da düşünjelerini ýazyp aýdanlar bar, jaňa edip aýdanlar bar, özleri ýanyma gelip ýüzbe-ýüz aýdanlar bar, ýaman ullukan sag bolsun aýdan öz düşünjelerini aýtdy. Biz himme pikirleri şu wagt alyp oturýar we şoňa görä de ýuwaşadan häzir kararlanmadan berer. Bolýa, onda sag bolun. İnşallah bu täze proýektimizden häzir gowja bir ullandyra bilsek, raýatlara hemmemiz üçin gaty gowy bolarmyka diýip pikirlenýän. Bolýa, sag bolun.